25-nji ýylyny Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Türkmenistan Ýewropa Birleşigi adam hukukları boýunça dialogynyň 16-njy mejlisi geçirildi. Bu barada döwlet ýetirligine Türkmenistan Altyn Asr neşri habar berdi. Duşuň dowamyny insanperwer hukugy we adam hukukları çygyryna Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna hyzmatdaşlygy ösdürmegi we giňeltmegi geljegi aranyp maslahatlaşylyp diýip döwlet medpugaty ýazýar. Resmi maglumaty görä raýat jemgyýetini kämilleşdirmek, hukugyň hökmrawanlygy we kadyýet reformasy, şeýle hem bilim, saglyk, gender deňligi, çağlaryň we maýyplaryň hukuklaryny goramak ýaly ugurlarda hyzmatdaşlyk boýunça pikir alşyldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine görä dialogyň dowamyny taraplar hukuk goraýjylyk ulgamynyň ýergiderli kämilleşdirilmegine we adam hukuklary ulgamyna jogapkärçiligiň ýokarlandyrmagyny üntü çekdiler. Bu da şuň ýöňe türetini adam hukuklaryny goraýjy toparlar dialogda Türkmenistana hukuk kemsitmeleriniň gün tertibine getirilmegine we ýurdun adam hukuklary babatyny hakyky ötüşi gazanmaldygynyň belenilmegine çağırış etdiler. Hukuk toparlar ýurtda fedadatlygynyň çäklendirilmegi, köpçüliklerin internet senzura, aktivistleriň, jurnalistleriň we blogerleriň şol sana transmilli repressiýalaryň üstüne ýyzarlanmagy, raýat jemgyýetiniň çäklendirilmegi, halkara ýetewany işlerine mümkinçilikleriň berilmezligi, gender stereotipleriniň, diskriminasiýanyň we zorluklaryň giň ýaýramagy ýaly adam hukuklarynyň meseleleriniň gozulmagyny teklip etdiler. Türkmenistanyň häkimetleri ýyllar boýy adam hukuklaryny çäklendirmekde tanqid edilýär. Ýewropa Birleşigi özüniň Merkez Aziýa boýunça kabul edilen strategiýasyna bu sebäpde şol sana Türkmenistanyň adam hukuklaryna hormat goýulmagyny ileri tutýar. Şol bir wagtda Türkmenistanyň hökümet soňky ýyllarda daşary ýurtda täze hyzmatdaşlar bilen özara bähbitli gatnaşyklary ýoly goýmagy we ösdürmäge gyzyklanma bildirip gelýär. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa meseleleri boýunça bilermeni Bruce Pannier 27-nji ýylyň Azatlyk radiosyna beren interwýusyny türkmen resmiýetleriniň soňky ýyllarda täze hyzmatdaş gözleglerini güýçlendirip hususan günübatar ýurtlar bilen gatnaşyklary ösdürmek meýillerini äşkär edýänliklerini aýtdy. One optimistic note I would put into this is the fact that Turkmenistan is in fairly dire straits. Bir yerde bellemeli bir optimist berlik Türkmenistan esasan özünün gaz söwdasynyň ýakyn wagtlarda egsilmek ähtimallygynyň arasyna daşary ýurtly hyzmatdaşlar babatynda hemde ykdysadyýet babatynda agyr mätäçlik çekýär we olar görnetin Ýewropa Birleşigi we günwatardaky beýle hyzmatdaşlary bilen gatnaşyga çykýarlar. So they've already they're reaching out to the European Union and to other partners in the West. Diýip Pannier aýtdy. Ol Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredowyň mart aýyna Ýewropa paýtagtlaryna amal aşyran saparyna türkmen resmiýetleriniň Ýewropaly hyzmatdaşlary bilen ýygymlaşdyrýan duşuşuklaryny we beýleki wakalary salgylanyp taraplaryň arasyna ösdürilýän ara gatnaşyklary mysal berdi. Bu gatnaşyklaryň ödününe Türkmenistan esasan sowda we ykdysadyýet pudugyny täze gatnaşyklary ýoly goýmagy, özüniň tebii gazyny günübatar ýurtlaryna da eksport etmäge sinanşýar. It's clear that Turkmenistan is trying to establish some kind of new relationship with the European Union specifically. Türkmenistan Ýewropa Birleşigi bilen hususan maliýe we ykdysat sebäplerden uralyp täze gatnaşyklary ýoly goýmaga sinanşýar. Ýöne bir ýerde bir zadyň öwözüne bir zat bermeli. Eger Ýewropa Birleşiginden bir zat isleseň, munyň öwözüne bir zat bermäge taýýar bolmaly. Meniň pikirimçe gaz söwdasy munyň üçin ýeterlik bolmanylar. And gas, which is what they want to sell to the European Union, is maybe not enough. Diýip Pannier aýtdy. Ýewropa Birleşigi 2000-nji ýyllaryň başlarynyň bäri 30-dan gowrak daşary ýurt döwletleri bilen adam hukuklary boýunça dialoglar alyp barýar. Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşigi mundan öňki 2023-nji ýylyň dekabryna adam hukuklaryny maslahat etdi. So, there is a chance now that since Turkmenistan needs the European Union more than they needed it before, that something that the European Türkmenistan häzirki wagtda Ýewropa Birleşigine öňküsünden hassa mätäç bolsa, Ýewropa Birleşiginiň isleýän käbir zatlary babatyny, Ýewropa Birleşiginiň adam hukuklary boýunça gozgan käbir meseleleri babatyny Türkmenistan tarapyndan herekete geçilmegi mümkin. Ýöne munyň ähtimallygy ören pes. Türkmen hökümeti Ýewropa Birleşigi bilen gatnaşyklary ösdürmek üçin hemde nesip etdiginden Ýewropa Birleşigine gazy bermäge başlamak üçin nähili eglisliklere gelmäge taýýar bolup biler. Improve its relationship with the European Union and hopefully start to sell the European Union gas. Diýip Pannier aýtdy. Ýewropa Birleşigi Aşgabatda geçiren insan hukuklary dialogynyň netijeleri boýunça hiniz beýanat ýa-da maglumat çap etmedi. Birleşik 2019-njy ýylda Aşgabatda özüniň ilkinji wekilhanasyny açypdy. Şonu taraplar hyzmatdaşlygy giňeltmek ulalyşygyna gol çekdiler.
Türkmenistanyň Mary we Lebap vilayetleriniň Aglawa sebitinde ýanyç gyçylygy emele geldi. Ýanyç goýucu beketlerde nobaty duran köpüloň sürüjüsi benzin satyn alyp bilmeýär. Bu ýagdaý Lebabyň Türkmenawat şäheriniň köçelerinde ulaglaryň we jemgyýetçilik awtobuslarynyň sanynyň azalmagyna we taksi krey narhlarynyň gymmatlamagyna getirdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 27-nji iýunda Mardan we Lebapdan maglumat berdiler. Türkmenawadyň we Oňogoly çärjew etrawynyň ýanyç beketlerinde ýygy üzülmeýän ulaglaryň nobatyny görmek bolýar. A95 we A92 görnüşli benzin tapdyrmaýar diýip çärjew etrawynyň ýaşaýjysy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Ulag sürüjüleriniň ençemesiniň tasdiklamagyna görä sebitdäki ýanyç beketlerinde gyçylygyň derejesi dürlü bolup, käbir beketlerde benziniň diňe bir ýa-da bir näçe görnüşi ýetmezçilik edýär. Käbirinde benzin asla tapdyrmaýar. Ýeti benzin gyçylygy 23-nji iýundan bäri dowam edýär diýip Türkmenawatly ulag sürüjüsi anonim şertde aýtdy. Türkmenistanyň çägindäki ýanyç beketlerini nevit önümleri bilen üpjün edýän Türkmen Nevit Önümleri Kärhanasy we onuň yerli edaralary Marda we Lebapda dowam edýän benzin gyçylygy barada beýanat bermeýärler. Azatlygyň Türkmenawat şäher häkimligindäki ygtybarly çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, häzirki wagtda sebitiň ýanyç beketlerine diňe ätýaşlyk benzini iýerilip, olar öňürtülük bilen yerli howpsuzlyk gulluklarının we kanun goraýjy edaralaryň işgärlerine berilýär. Toýluştaýda birje ses ýoşanagadan. Dip çeşmämiz benzin gyçylygynyň emele gelmegine nämäniň sebäp bolandygy barada anyk maglumatyň ýokdugyny bellidi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada değişli yerli häkimetlerden tesbir alyp bilmedi. Benzin gyçylygy Türkmenawadyň köçelerinde awtologlaryň sanynyň gözgörteli azalmagyna getirdi. Habarçymyz jemgyýetçilik awtobuslarynyň bolsa köçelerde tas asla göze ilmeýändigini aýdýar. Bu ýagdaýlaryň netijesinde taksiä bolan talabyň artmagy we benzin gyçylygy hususy ulagynda krey edýän sürüjüleriň öz narhlaryny ýokarlandyrmagyna hem getirdi. Adatça Türkmenawadyň içinde taksileriň hyzmaty 5-6 manatdy. Häzir olaryň bahasy 7-8 manada galdy diýip yerli ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Bu aralykda Türkmenawadyň polisiýa bölümindäki çeşmämiz şäheriň we onuň töweregindäki etraplaryň ýanyç goýuju beketlerine gözegçiligiň artdyrylandygyny habar berýär. Ýokary derejeli hüşärlik elan edildi. Başlyklar halkyň güni agyr diýip, adam üýşmeleňlerinden gorkýarlar diýip çeşmämiz bellidi. Ýanyjy Türkmenistanda soňky ýyllarda awtolog ýanyjynyň gyçylygy ýyl-ýyldan emele gelýär. Azatlygyň habarçylary geçen ýylyň dowamynda hususanda Güýz paslynda ýurdun dürli sebitlerinde emele gelen ulag ýanyjynyň gyçylygy barada ýyzly-ýyzyna habar berdiler. Şonda Marynyň ýanyç beketlerinde benzin nobatyna garaşýan adamlar özara gürrüňdeşliklerde benziniň soňky wagtlarda daşary ýurtlara has köp satylmagy sebäpli gytalýandygyny aýtdylar. Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi 20-nji maýda Döwlet Haritçi mal birjasynyň söwdalarynda gelişikleriň jemi bahasynyň ABŞ-nyň 77 milyon 668 000 dollaryndan gowrak bolandygyny habar berip, daşary ýurtly telekeçileriň beýlekleri bilen bir hatarda Türkmen Nevit Döwlet Konserniň kärhanasynda öndürilen gidro usulda aratsalanan dizel ýanyjyny satyn alandygyny habar berdi. Ýöne onuň anyk mukdary we bahasy aýdynlaşdyrylmady. Türkmenistanyň hökümeti ulag ýanyjynyň eksporty boýunça değişli sanlary açaçan mälim etmeýär. Ýöne ministrler kabinetiniň şu ýylyň 5 aýynda ýurdun ykdysadyetiniň puwdaklarynda alınıp barlan işleriniň jemlerine bagyşlanyp 7-nji iýunda geçirilen mejlisinde değişli döwürde ýurtda benzin öndürmeň meýilnamasynyň 100,17 göterim, dizel ýanyjyny öndürmeň meýilnamasynyň 100 göterim ýerine ýetirilendigi mälim edildi. Orset 27-nji ýylyny ýerden Ukraina howa zarbalaryny urup Günnöwer Donetsk sebitinde front liniýalaryna ýerleşen ilatly nokatlary topa tutdy we adamdan bir adamyň ölmegini, 14 adamyň yaralanmagyna sebäp boldy diýip harbylar we Sewit resmiýetleri aýtdy. Helak bolan adam Senagat şäheri bolan Toretsk topa tutulan öldü.
yaralanan adamlar Memrik, Selidovo we Komar şäherleriniň ýaşaýjylary diýip Tewit häkimi Vadim Filashkin Telegramda habar berdi. Ukraina goşuny Orsiýetiň 27-nji ýunyny ýerden Ukraina topraklaryna 6 sany ganatly raketa we 23 sany pilotly uçar bilen hüjüm edenligini aýtdy. Ukrainanyň howa goragçylar raketalaryň 5-sini we Ukraina topragyndaky nişanalara gönükdirilen pilotly uçarlaryň ählisini urup gaçyrdy diýip garbalar aýtdy. Günwatar Khmelnytsk sewtiniň häkimi Serhiy Tyurin Telegramda Tewitiň asmanyna aralaşan 9 nişananyň urulup gaçyrylanyny, parahat ýylatyň arasynda ýetki habarynyň ýokdugyny aýtdy. Günorta Mikolaýew Tewitiniň asmanyna 6 sany pilotly uçar we 3 sany ganatly raketa uruly diýip gubernator Vitali Kim aýtdy. Ol ejir çekeniň ýokdugyny hem sözüne goşdy. Günortadaky Kherson sewtinde bolsa Tewit häkimi Aleksandr Prokudynyň sözlerine görä 27-nji ýuny ýerden 2 pilotly uçar urulup ýykyldy. Ol Orsiýetiň bir gün öň atan topoklarynyň bir parahat adamy öldürenligini, 16 sany parahat adam şol sany 2 çagany yaralanyny hem sözüne goşdy. Russiya günortadaky Dnipropetrovsk sewtini, Dnepr derýasynyň kenaryndaky Nikopol şäherine hem ulu artilleriýa hüjüm etdi diýip Tewit gubernatory Serhiy Lysak Telegramda aýtdy. Ol öz sewtiniň asmanyna bir pilotly uçaryň urulanyny hem sözüne goşdy. Mekteplere we çagalar baglaryna ziýan ýetdi diýip Lysak aýtdy. Ol pida bolanlar barada hiç zat aýtmady. Şu aralykda Orsiýetiň Goranmak ministrligi hem ýurdun howa goragçylarynyň Ukrainanyň 7 sany pilotly uçaryny uranyny aýtdy. Ukraina dronlarynyň 4-üsiniň Tver sewtini, 2 sanynyň Moskwa sewtini we biriniň Belgorod sewtini urulanyny gaýdylýar. Sotan eşeriniň şaýatlaryň maglumatlaryna salgylanyp ýazmagyna görä, Tver sewtini aviasiýa ýangyjyny öndürýän Redkinski tejribe zawodyna dron hüjüm edildi. Bu zawod mundan öňem dron hüjümine sebäp bolupdy. Orsiýetiň edýän özlüksiz hüjümler netijesinde energiýa infrastrukturasy weýran bolan Ukraina soňky bir näçe aýyň dowamyny Russiýanyň içinde ýanyç öndürilýän ýerleri, hususan nefti gaýtadan işleýän desgalary barha kän nişana alýar.